Bismillahirrahmanirrahim. Allahu tebarek we taala Alimet nefsün ma kaddemet we ahharet diýdi. Her bir ynsan özüniň eli bilen eden işlerini we yzyna goýan gowy işlerini kyýamatda biler diýip, bu aýa mübarek aýtýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem yzynda näme diýdi? Yzynda galan zatlar diýdi, üç zat diýdi. Biri sadakaýy jariýe, Biri peýdaly bolup duran ylym, emma üçülenjisi weledi salyh, sen anataň yzyndan haýyr doga baryp gurjak diýýär musulman dogry. Yzynda gawy oglan terbiýe berip gitmek hem öz başyna bir sadaka jariýanykdyr. Tä seň oglanlaryň salyhy bolsa saňa şolaryň üsti bilen sogap geler durar we doga etsede hem geler doga etmesede geler. Doga etmese sen salyhy oglan terbiýe bererligiň direkli bolar. Eger doga edasa ol musulman dogalar oň üstüne bolar. Pes gaýrat edeliň oglan uşaklarymyza Gawy terbiýet berjek bolaýlyň. Hekaýat bolupdyr. Bir zenana gaty ybadat edekenmişdik. Takwa zenanamyşdyk. Ölüm halat gelende elini depä galdyrýardy, Eý, päke Perwerdigara, Hudaýa, meň Senden başga zahyram ýokdur diýe. Men ölemde-de Saňa etimadym bardyr, hemişe diri Saňa etimat etişim ýanak diýe. Ölen wagtymda-da meni ryswa etmäwer, ýa Reb, meni Gabyrda gorkuzma gör diýip doga etýär. Ölende bir ogly bir ogly barmyş, her jumada oň gabrynyň zyýaratyna baryp, Kuran okyp sogabyny şoňa bagyşlap-da, beýlekilere bagyşlap gaýtýan. Bir gün enesini dişinde görýär. Enesiniň halyny soraýar. Enesi aýtýar, Ogul, ölüm, jan bermek gaty kynmyşdyk diýýär. Ýöne Hudaý tebarek we taalaň lutmy merhemeti Meň gabrymda maňa ýetişdi, men rahat ýaşaýan gabryma mydam hoşbuý ys gelip dur we etegime-de gowy-gowy düşekler ýazylgy kyýamata çenli meň halym şonjura boljak diýýär. Ogly sorapdyr. Eý, ene diýipdir, näme iş etdiň sen şunjura boldy saňa diýipdir. Onda. Enesi jogap beripdir, Eý, ogul diýipdir, men seni gawy terbiýe beripdirin, her juma sen meň zyýaratyma gelýäň, şol gerekli meň gabryma şunça zatda gelip dur diýýär. Pes musulman doganlar, eger oglumyzy gawy terbiýe berip bilsek, oglanlarymyz bize yzymyzda doagöý bolsa, inşallahu tebarek we taala şunça barar durar. Kitaplarda gelýär, bir ulamalaň biri diş görüpdir diýýär. Bir gabrystanyň şo duruşy birden ýarylypdyr gabyrlaryň üsti diýýär. Hemme adam çykypdyr, bir zat ýygnap çalasyn yzyna girýär diýýär. Emma bir adam çykypdyr, zat-da ýygnanok, gaýgysyzda otyr diýýär. Şonda şol dişde gören adam ondan soraýar, Bi çykally näme etdi diýýär, sen näme beýle gaýgysyz otyň diýýär. Başa çykally bir alakan giren ýalak bol diýýär. Ol näme jogap berýär, Bylaň ýygnaýan zady adamlaň edeniniň dogasy we Sadakalarynyň sogaby gabrystany ähline bagyşlapdyr, gabrystanyň ählileri hemmesini gelip ýygnap äkitdiler. Emma sen näme beýle otyň diýenlerinde onda meň ehtiýajym ýok diýýär. Sen diýýär, falan bazara bar diýýär, bir zulbiýa satýan oglan bardyr, şo meniň oglum diýýär, her gün bir hatyn çykyp maňa sogabyny bagyşlap, meni keýp etdirýär diýýär. Bi oýanýar, bi diýşi dogrumyka, dogry dälmika biljek bolup şoň aýdyn hyýabanyna barýar. Aýdan hyýalyna barsa görse, bir takwaja ýüz nurany oglan, awadanja oglan, şerigat tarapdan awadanja oglan, takgalyja zübeýa satyp dur, agzyny gymyladyp dur satyp durka diýýär. Şonda bir adam soraýar, sen näme diýýäň, näme diýip kepleýäň diýende, onda men günde dädeme bir hatm edip bagyşlaýan diýýär. Bu adam heýran galýar. Birnäçe mutdetden soňra ýene diş görýär. Görse şo gabry öňki ýanak ýarylýar. Emma hemme adam çykýar ýygnaýar. Ol adamda çykyp adamly ýanak ýygnap oda girýär. Öňki ýanak gaýgysyz oturmaýar. Bu adam erte serasime bir hile turýar-da, şo hyýabana barýar. Şol zulbiýa satýan oglan görmeýär, soraýar. Görse ol oglan ölüpdir diýýär. Bes musulman doganlar gawy oglan terbiýet berseň yzyňda erti inşallah doga eder barar durar pes ogluň etýän dogasy bize barjak bolsa oglanlygymyza şunjur iş edeýli musulman doganlar pes eý musulman doganlar ene ataga hem dirika hytmet edeýli hem ölenden soňra hytmet edeýli ki ene ata inşallahu tebareke we taala bile sahibi hermendir. Bilen hyrmyndan aljak bolyly. Hatda Hafez rahmetullahi aleyh näme diýýär? Sababet başet eý daraýy hermen. Sababet başet eý daraýy hermen, eger rehmi kuni berhuşy çini diýýär. Däde harman eýesidir. Ogluna terbiýet berse, aýny ogluny hoşa goýan ýanakdyr diýýär. Pes musulman doganlar, hem atalygymyzy, hem eneligimizi bitury ähsen mes'uliýetimizi bitireli. Eý oglanlar, he atadan hem anadan Gowja istifade edeýliň. Magtymgulyşan näme diýýä? Magtymguly herýan, Magtymguly heýran her ýana bakar. Bine gudrat işdir suwdan ot çykar, Ýagşy oguldan rehmet arygy akar, länet kerdi ogluň boldy bolmady diýe. Bes musulman doganlar öz mehsulymyzyň ziraatyny gawy iýjek bolsak oglanlarymyza inşallahu taala gawy terbiýet bereli. Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdyşyna görä sogaby kesilmejek zatdyr ki Allahu tebarek we taala ma kaddemet we ahharet diýdi. Nämäni goýan bolsaň beýle görersiň diýdi. Bes musulman doganlar geliň hiç muňa Allahu tebarek we taala arkamy tutmaýlyň. Hudaý tebarek we taala çeşim birahy muslimin diýe. Biziň ýolumyz gözläp oturandyr. Bir gün bir muallem adam Takwa muallem, gowy muallem adam ders berip duran medrese şägirtlerine aýdypdyr, Hudaý tebarek we taala hemme ýerde bardyr diýipdir. Şonda bir künçkaw, derenje muhassiliň biri, Aý amuzgär diýýär, sen Hudaý tebarek we taala bar diýýäň, ise görünenokda diýýär. Ýaňky muallem, zereň muallem, akylly muallem ýaňky şägirdiň biriniň yzyna geçýär-de, Şu wagt meni görýäňmi sen diýýär. Ol şägirt men seni göremok diýýär. Muallem näme diýip göreňok diýýär. Onda sen meň yzymda duň, arkamda duň diýýär. Ussat näme diýýär, Eý şägirt diýýär, sen-de arkaňy Allahu tebarek we taala berýändirsiň diýýär. Alla bak, Allany görersiň diýýär. Bes musulman doganlar, Allahu tebarek we taala hiç muňa arkamyzy bermäliň. Kitap aýtýar bir adam ike diýýär, Allahu tebarek we taala arkasyny berse, Hudaý tebarek we taalaň et diýen işini edip-de gaç diýen işinden gaçmasa, oňa murdegany mutaharrik diýýär. Ýagny murdegan mutaharrik diýen oly ölüdir, ýöne gymyldap duran ölüdir diýýär. Pes musulman doganlar, geliň, Zendegi hedýeýi Hudawendi ber beşer est diýýär. Bi zendegi Allahu tebarek we taalaň bize beren hedýesidir. Şu hedýeden gowy istifade etjek bolylyň, inşallahu tebarek we taala ýaňky okaýan aýamyza görä kyýamatda mydam biziň yzymyzdan barsyn dursun. Pes hulasy kelam musulman doganlar, her bir adam özüniň eden işlerini kyýamatda görjek. Takdym eden bolsa-da görjek we yzyna gawyny goýan bolsa-da görjek, telekany goýan bolsa görjek diýýär. Pes sadakaýy jariýe, menfaatly elm, öwlady salyh yzynda goýan adamyň ol keýp eden adamdyr. Barای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.